Türkmenistan'ın Balkan vilayetinde koronavirusun yayramagyna karşı girdilen karantin çäklendirmeleri hasta güýçlendirilip başlandy. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan saglyk işäri munyň sebäpleriniň Gazagstandan gelen türkmen raýatlarynda COVID-19 omikron görnüşiniň tapylmagy bilen baglanyşyklydygyny aýtdy. Bu waka ýurdun çäginde koronavirusun hasaba alynmandygyny tekrarlayan türkmen prezidentiniň omikronyň serhetden geçmeginiň öňüni almagy buýuran mahalyna gawat geldi. Balkanna habarçymyzyň maglumatlaryna görä 22 dekabrdan başlap Türkmenmaşydan aşawada uçjak ýolawçylardan bir saparda 2 sany COVID-19 testini tapşyrmak talap edilýär. Şeýle-de täze talaplara laýyklykda 2 testiň möhleti de 24 saatdan geçmeli däl. Her bir testiň bahasy 101 manada barabar bolup, ýolawçylar aşawada uçmak üçin uçar biledinden başga da 202 manat çykdyjy etmeli bolýar. Mundan ozal ýolawçylardan bir test tapşyrmak talap edilýärdi we onun möhleti 72 saata deňdi. Habarçymyz täze talaplardan soň döwlet arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugynyň şäherdäki bölüminde adamlaryň uly nowbatlarynyň emele gelendigini hem aýdýar. Onuň sözlerine görä 22 dekabrda günüň 1-nji ýarymynda bu ýerde 400 çemeti adam nowbata durdy. Ýöne bu bölüme gündelik gelýän testleriň sanynyň azlygy sebäpli ähli adam test tapşyryp bilmedi. Her gün 200 test gelýär. Uçary münjek adamlaryň sany 300'e yetýär. Sebäbi Türkmenmaşydan aşawada günde 2 sany uçar reýsi bar. Şeýlelikde diňe uçary münjek adamlar üçin günde 600 sany test gerek bolýar diýip ýagdaýdan habarly bir çeşme habarçymyza gurrun berdi. Ol tanyş bolan raýatlaryň test netijeleriniň ýarym günde ýolsa-da 10 saatda taýýar bolýandygyny hem sözüne goşdy. Şu gün ýerden 22 dekabrda aşawada uçýan raýatlaryň arasynda 24 saatdan öň test tapşyran ýolawçylar uçara goýberilmedi diýip efirde adlandyrylmasynlygyny soran aeroportyň bir işäri habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz öz çeşmelerine salgylanyp Türkmenmaşynyň deňiz portunda hem üstaşyr ýükleriň karantin şertleriniň kynlaşdyrylandygyny aýdýar. Bu ýere gelen ýükleri goşmaça zyýansızlandyryş işlerini geçirmek talap edilýär. Öň 50 litrhlorly ergin bilen zyýansızlandyryş işleri geçirilen bolsa, indi 100 litr ulanylýar. Şeýle-de olaryň karantin möhleti uzaldylyp, onuň üstüne ýene 48 saat goşuldy. Deňiz portu haritlary indi 21 gün dälde 23 gün karantinde saklaýar diýip ýagdaýdan habarly çeşme habarçymyza aýtdy. Çäklendirmelerin güýçlendirilmegi we onuň sebäpleri barada resmiler tarapyndan açaçan beýanat edilmeýär. Ýöne habarçymyz bilen söhbetdeş bolan saglyk işäri munyň sebäpleriniň Gazagstandan gelen türkmen raýatlarynda COVID-19 omikron görnüşiniň tapylmagy bilen baglanyşyklydygyny aýdýar. Bektaş karantin zonasynda Gazagstandan gelen 4 raýatymyzda COVID-19 omikron görnüşi anyklandy diýip ýagdaýdan habarly Balkanly Lukman anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Balkanly Lukman mundan 2 hepde çemesi ozal Türkmen Gazak serhet geçelgesiniň açylandygyny we Gazagstanda galan türkmen raýatlarynyň ýurda geçmegine ruhsat berilip başlanandygyny hem belledi. Ýöne ol türkmen raýatlarynda virusun omikron görnüşi tapylandan soň serhet geçelgesiniň gaýtadan ýapylandygyny hem nyltady. Häzir vilayatyň Demiradyk etraplarynaky ýokunç keseller hassahanalarynda koronavirus bilen kesellen raýatlaryň şol sanda Azerbaýjanyň portuna ýük daşayan gemileriň işçileriniň adyndan 100 sanyny bejerge alýar diýip ol sözüni jemledi. Adatlyk baýdylanlar barada döwlet arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugyndan goşmaça maglumat ýa-da kommentari alyp bilmedi. Ýöne bu waka Türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretaryna, Döwlet Migrasiýa gullugynyň başlygyna we Döwlet Gümrük gullugynyň başlygyna omikronyň serhetden geçmeginiň öňüni almagy buýuran mahalyna gabat geldi. 21 dekabrda geçirilen iş maslahatynda döwlet başdutany bu meselede arkaýynlaşmaly däldigini aýratyn nyltap, bu ýokunçlaryň ýurtdan ýurda adamlaryň we haritlaryň döwlet serhetlerinden geçmegi arkaly ýaýraýandygyny belledi. Türkmen häkimetleri pandemiýanyň başyndan bäri ýurdun çäginde COVID-19 hasaba alınmandygy baradaky öňe sürmelerini tutan ýerlilik bilen dowam etdirýärler. Ýöne adatlyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan ýerli saglyk işärleri Türkmenistanyň koronavirusyň ençeme tolkunyny başdan geçirendigini, ilkinji hadisalaryň baryp 2020-nji ýylyň martynda hasaba alınandygyny aýdyp gelýärler. Soňky aýlarda bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleri hem Türkmenistanyň öz serhet çäginde koronavirusyň ýokdugy baradaky öňe sürmesine iki gedek şüphe bildirdi.
bildirdi. 29 noyabrda Bütün Dünya Sağlık Guramasının Türkmenistana iş saparyny tamamlanan missiýasy Türkmen häkimetlerini ýurtda COVID-19 bardygyny ýüze çykarmak boýunça tagallalary güýçlendirmäge çagyrdy. Bu aralykda Lewap vilayatyna habarçymyz hem vice-premier Serdar Berdimuhammedowyň sebiti edýän sapary tamamlanandan soň çäklendirmelerin gaýtadan güýçlendirilmegine garaşylýandygyny habar berýär. Täze Akbazarda dikilen ähli pavilyonlar sökülüp, ol ýene karantina ýapylary. Etrapdan gelen söwdegärler hem öýlerine gaýdary. Bu badardyň prezidentiň oglunyň gelip görmegi, şeýle-de döwlet telewizionyna video reportaj taýýarlamak üçin açyldy diýip Badar işgäri anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy.